Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda 6-19 may aralygynda 2 hepde töweregi howa ýagynly boldy. Käbir sebäplerde ýagyş dowamly ýagdy. Yerli ýaşaýjylar til suwlaryny nezir çekdi. Wagtal güýçlü şemale üstü. Şäher infrastrukturalyna agram düşdi. Owy ýerlerine ekrançylyk meýdanlary agyr ýetki çekdi. Transport gatnawy kynlaşdy. Käbir sebäplerde hususy ýaşaýyş jaýlaryna üçöklerden suw geçen fundamentlerden suwsudan hojalyklar boldy. Şäher ýerlerine köp gatly jaýlaryň ýerdeminleriniň ýagyş suwlaryndan dolan pursatlary boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary öý goşlary, haly palaslary suwda ýüzüp ýören hojalyklar barada habar berdiler. Hususan Aşgabat şäherine, Ahal we Mara vilayatlaryna ýagyş dowamly ýagdy. Owy ýerlerine ýollar palçyga bulaşdy. Ýagynly günlerde käbir sebäplerde ene atalar çağalaryny mektepden alyp galdy. Sosial ulgamlarda Aşgabatdan paýlaşylan videolar we suratlar ıgarly howanyň gerimini belli bir derejede açyp görkezdi. Belent yerden görnüşine göre köp gatly jaýlaryň penjeresinden düşürileni meňdeýän bir videoda asfalt ýoluň gyrasyna tas dälije hun bolup akýan ýagyş suwlary bir zenan maşgalany itekläp alyp gidýär. Sil suwlarynyň güýjüne ýere ýykylan zenan maşgala görnüşinden durulgada duran 2 ýaş ýigit tarapyndan halas edilýär. Beleki bir sosial media videosuna başga bir zenan maşgala ýoluň gyrasyna sil suwlarynyň güýjüne ýere ýykylýar. Ol elindäki papkasyny ýokary götürip papkany öl etmezligi başarýar. Gapdalda duran adamlar ýere ýykylan zinanyň dadyny ýetişip ilki başda onuň papkasyny, soňra bolsa özüni sil suwundan halas edýärler. Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlarda çap eden videosyny Ahal vilayatynyň Kak etrawyna sil suwlarynyň akymyny, şeýle-de bu sebäpde gara ýolda sil suwlarynyň ýaňa haýal hereket edýän bir awtologda düşürilen videonu synasa bolýar. Dowamly çabgalar hususan ýurdun Ahal we Mara vilayatlaryna, şeýle-de Aşgabat şäherine hasap alyndy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 8-10 may aralygynda Bayramaly etrawyna ýagan ýagyşlaryň bu sebäpde ygalyň aýlyk kadasyna barabar bolanyny habar berdi. Biraz soňra neşir 14-19 may aralygynda ýurdun tas ähli sebäplerini güýçlü ýagyşlaryň hasap alanyny habar berdi. Käbir şäherlerde may aýyna ýagan ýagyş ýurdun howa maglumatlarynyň taryhyna soňky 130 ýylda hasap alynan ygalyň maksimum aýlyk meşberlerinden hem ýokary boldy. Türkmenistanyň döwlet teýçiligine köpçüliklerini habar beriş terişdeleri we elektron neşirler adat bolşýaly çabgalaryň we sil suwlarynyň ýol açan netijeleri barada habar bermekden saklanýar. Finçlere görä türkmen häkimetleriniň adatdan daşary howa hadisalaryna, tebigy betbagatçylyklara taýýarlygynyň ýetişigi onsuz hem pes. Bu ýagda ýurdun Mara we Lewap vilayatlaryna 2020-nji ýylyň 27-nji aprel güni bolup geçen betbagatçylykly harasatly häkimetleriň görkezden geleňsizligi bilen ýene bir gedek tasdik bolupdy. Ýogsa Türkmenistan adamzadyň ýakyn taryhyna hasap alynan iň ýowuz tebigy betbagatçylyklaryň birini 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabryna bolup geçen we 110 miňden gowrak jan alan Aşgabat ýer titremesini başdan geçirdi. Bu ýagdaý göräýmäge tebigy betbagatçylyklary adatdan daşary ýagdaýlara taýýarlyk meselesini türkmen döwletiniň aňyna, süňüne, onuň DNK-syna siňdirejek ýaly. Ýöne ýurtda her gedek adatdan daşary howa hadisalary bolup geçene döwlet refleksi esasan maglumatyň gödäwçiligini, tebigi hadisalar barasyna maglumatlaryň syzyp çykmagynyň öňüni petiklemäge gönükdirýär. Ýöne maglumaty petiklemäge derek sil suwlarynyň öňüni petiklemek halk üçin amatly, häkimetler üçin bolsa hem borç hem mertebe ýaly bolup görünýär diýip synçlar aýdýar. Aşgabatda silin güýçlü akymyna gark bolup barýan adamlary görkezýän video şekiller türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna käbir sorawlar döretdi. Adamlar özlerine dören sorawlary videolaryň aşagyna tesbir hökmüne galdyrmakdan çekinmedi. Hani bagtyar döwletiň halas ediş gollukları, öl halkynyň milli lider diýilýän Gurbanuly Berdimuhammedow we prezident Serdar Berdimuhammedow nirede we haçan halkyň öňüne çykyp şu etbagatçylykda halka kömek ederler. Hani Owganistany, Kytaýy, Orsiýety ýygyderli duýgudaşlyk bildirýän gahrman arkadagyň öl halkyny şu agar gününe bildiren duýgudaşlygy. Ak şäherim Aşgabatda ak yürekli jurnalist, emirler, häkim ýokmy? diyen ýaly sorawlar tesbir hökmüne ýazyldy. Ýöne sosial mediadan ses çykdy, döwlet telewizionynyň ýa-da hökümet neşirlerinden ses çykmady.
Döwlet telewizionyny her günne 5 gezek efire berilýän Watany habarlar gepleşiginiň 5-nji may sany ýurda Günwatardan çygyly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde 6-12 may aralygyna ýurdun ähli vilayatlaryna ýagyşyň ýagmana garaşlýanyny habar berdi. Howa maglumatynyň 12 maýda efire berilen sany hem 13-19 may aralygyna Demirgazyk Günwatardan çygyly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde ähli vilayatlarda ýene-de ýagyşyň ýagmana garaşlýanyny aýtdy. Ýöne ygylyň güýji onuň suw joşmalaryny getirip getirmedigi bilen bagly çaklamalar agdalmady. Üstesine şol habar boldy. Döwlet telewizionyny güýçlü ýagyşlaryň ýurtda ýol açan oňaýsy netijelerini, onuň şäher we oba infrastrukturalarını, ekrançylyga we maldarçylyga ýetiren ziýanlaryny agdamady. Ýa-ni hem belleşimi diýaly Finçler Türkmen häkimetleriniň adatdan daşary howa hadiseleri bilen bagly ýetişiginiň elmydamy pes bolanyny aýdýarlar. Dünýäniň hiç bir ýerine häkimetler howa hadiselerining oýunlaryny gizläp bilmeýär. Sebäbi meselem ýagyş ýagyny adamlar muňa öýleri şaýat bolýar. Ýagyşyň aşagyna ezilýän adamlar öýlerine baryp telewizor açanlaryna howa maglumatyna bugün ýagyş ýok diýilse muňa inanmaýarlar. Türkmen telewizionynyň ýagyş we ysly howa bilen synagy ýurdun ilkinji prezident Saparmurat Niýazow döwründe hem gün tertibine getirilip täsin bir waka hökmüne ýatda galypdy. Niýazow 2004-nji ýylyň mart aýyna geçiren hökümet mejlisleriniň birine döwlet telewizionyny efire berilýän howa maglumatlarynyň mazmunyna şeýle nägilelik bildiripdi. Sözläp günni bir zat şol öňküsini berip dur. Beýle işläp bolmaz. Döwlet alýa, halk alýa, 29 gradus ysy boljak diýdi. Bu ýene şonu gaýtalýar. Hemme ysym ýok, hemme habarlarym şeýle. Diýip Niýazow ýokary wezipeli ýolbaşyny işden boşadypdy. Ilkinji prezident çykyşynyň dowamyny döwlet telewizionyny efire berilýän howa maglumatlary boýunça öz nägileligini şeýle dowam etdirdi. Näme şey bir pagoda ýazan bolýarmy? Ol düýne 29 gradus. Buna 29 gradus boljak diýip hanysy? Hany düýnemizdi? Onu da hemme habarlardan gawatlanlar ýaşaýamaz ýene onu ýaşaýar. Araka 3 gün goýagan ýaşyken bermedin. Ola diýär boljak geldi. Diýip Niýazow şonu howa maglumatlaryny tanqidlapdy. Programmamyzyň dowamyny bu çykyşyň dolu görnüşini diňläp bilersiňiz. Şonuň üçin gepleşigimiz soňra çeni diňläň. Gepleýär Azatlyk radiosyň. Hormatly radio dinleyijiler, salam dogan atly täze gepleşigimizi dinlemäge çagyrýarys. Türkmenistanyň aýal gyzlar şu wagt pes tölegli döwletiň hyzmatkäri, öýde bolsa maşgalasynyň töleksiz hyzmatkäri bolup adynan 2 men işleýär. Gepleşigimiziň hemişeki mehmany saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawa Tiýaýlymowa. Aýal gyzlaryň ýagdaýlaryna we duş gelýän kynçylyklaryna bagyşlanan rubrikamyzy hepdäniň aýagynda dinläp bilersiňiz. Niýazowyň bu çykyşynyň üstünden göni 20 ýyl geçdi. Muňa garamazdan Türkmen häkimetleriniň howa maglumatlary barasynak pozisiýalary megerem kän bir özgörmedi. Ýöne 20 ýyl ozalky media pursatlarynyň tapawutlukda häzir döwlet ýolbaşçylary öz aralaryna bu hili gurrunlary açyk gurrun etmeýärler. Türkmenistanyň soňky hepdelerde dowam eden güýçlü ýagyşlar barasynak söhbete dolanyp gelsek bir sosial media ulanjyklarynyň tesbirleri bilen gurrunga dowam edeli. Çoğunlu ýaşaýyş toplumynyň köçelerinde akýan sil suwlaryny görkezýän video we suratlara galdyrylan tesbirlerde ulanjylaryň aglabasy şunuň ýaly betbagçylyk bolanda habar berip bilmese, onda ol döwlet TV-si we radiosu näme gerek terzde soraglary berip çoğunlara, aşgabatlylara we umuman tutuş ilata duýgudaşlyk bildirýärler. Diýip bir ýerli finç sosial media tesbirçileriniň sözlerini sitirleýär. Ol ahal we Mar vilayatlarynyň hem de Aşgabat şäherinden bolan bir näçe ýaşaýjylara salgynyp agyr ýagyşlaryň dowam edýän pursatlaryny ýurtda internet aragatnaşynyň çäklendirilýändigini gurrun berýär. Käbir sosial media ulanjylary fil suwlarynyň suratlaryny we videolaryny paýlaşdylar. Ýöne habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä bular soňu bilen häkimetleriň basaşlaryna sezewar boldular. Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Aşgabatda şeýle materiallary sosial ulgamlarda paýlaşan adamlaryň häkimetler tarapyndan öýlerinden alınıp gidilip soraga çekilenliklerini habar berýär. Türkmen polisiýasy ýagyş suwlarynyň videolaryny sosial ulgamlarda paýlaşan adamlara watany tutuş dünýäniň öňüne garalap maskara eden adamlar hökmüne çemeleşdi.
Maglumat üçin aýdylsa, sosial ulamlarda ýağış suwlarynyň suratynyň ýa-da videosynyň paýlaşylmagy ne türkmen kanunçylygyna, ne de ahlak kadrlaryna ters gelýär. Tebii hadiseler bilen bagly maglumatlara gödäwçilik işleriniň güýçlendirilmegi boýunça Türkmenabadyň polisiýa işgärlerine berilen tawsyryklar häkimetleriň howa hadiselerini we maglumat gödäwçiligine çemeleşmelerini açyp görkezýär. Yerli polisiýa işgäriniň anonim şertlerde beren gurrunlaryna görä ýurtda güýçlü ýağışlar dowam edýän pursatlaryna polisiýa işgärleri goşadurnyň içinde ýurdu garalayjy foto we video materiallaryň daşary ýurda syzylyp çykmagynyň öňüni almak bilen boşlandyryldy. Üstüne Türkmen häkimetleri degişli materiallar Günebatır ýurtlarynyň ýa-da Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentine barp ýetse, olar bu maglumatlary içeriki ýagdaýlary durnuksuzlaşdyrmak maksady bilen ulanarlar diýerler. Häkimetler tebii hadiselerin suratlaryny we video materiallaryny ýurdu garalayjy materiallar hökmüne kesýetleýärler. Aşgabatda siyasi inçinin aýtmagyna görä inne häkimetler diňe bir ykdysady we sosial meselelerde äleýsem tebii hadiseler babatyna hem hiç ýyly habar bermezlik taktikasyny ulanýarlar. Emma inne wagt başga siyasi we ykdysady kynçylyklaryň üstüne tebii betbaçylyklar hem goşulýar. Bu bolsa resmi Aşgabady dymmak taktikasynyň el çekmäge has ýetirýär. Sebäbi hökümet öz propagandasyny biziň ýurdumyzda hiç ýyly kynçylyk ýok, daşary ýurtlarda bela beter bolýar. Ýöne şonu da biz şolara kömegi barýarys. Ýaly taglimatlary kän ulanýar, emma iş ýüzüne durmuş reallyklary irgiderli tebii betbaçylyklaryň ýeti ykdysady krizisiň, sosial meseleleriň we syýasy doňoklugyň, üzüňeligiň we diýdim zorlugyň ilaty ýetirýän ziýanlarynyň öňüni almakda häkimetleriň hiç ýyly iş bitirip bilmeýänliklerini we degerli iş bitirmek istemýänliklerini görkezýär. Bu hem bolsa elbetde günüň gününe ilatyň gözünde häkimetiň jogapkärçiliksizligini, döwlet işiniň çagyşap barýanyny has çuňur görkezip başlatdy diýip synçaýdýar. Şonuň üçin hem haýdan-haý uly ile gülki bolan dymmalykdan el çekip jemgyýet bilen dialoga we meseleleriň bardygyny boyun almak bilen olaryň çödgüdini gözlemäge girişmeli, başga ýol ýok diýip synçy belledi. Sil suwlary ekrançylyga da zar burdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara vilayatyna yer alma gowaçy we buğday eklen ençeme gektarlyk ekrançylyk meýdanlarynyň zaýa bolanyny habar berdiler. Şeýlede habarçylarymyz Sil suwlaryna Ahal vilayatynyň Sarag Serhet birikmesine bir eskeriň ölüp 6 eskeriň direksiz ýetenigini habar berdiler. Türkmenistanyň hökümet resmileri we media serişdeleri Sil suwlarynyň ýol açan netijeleri barada maglumat bermedi. Gelin gepleşimiz Niyazowyň howa maglumat barada çykyşy bilen jemläli. Egenç, bir pagodan, kalantızlap günni bir zatga şol öňküsini berip dur. Beýdem işläp bolma, döwlet alýa, halk alýa, düýrüň dokuz, biraz soljak diýdi. Bu ýene şonu gaýtalýar. Hemme ıssam ýok, hemme habarlarym şeýle. Hanay, işimden boş. Näme şey bir pagoda ýazan bolýarmy? Ol düýne 29 gradus. Buna 29 gradus soljak diýip hanysy? Hany düýlemysy? Onu da hemme habarlardan gawatlanlar. Ýağış ýagmaz diýen onu ýağış ýagar. Araky 3 gün gowy ýagan ýağışy bermedin. Ola ýağış boljak geldi. Näme işleýäňiz taýdy bir topar aparat bolup. İşiňden boş, bar çykdy taýdy. Aýdýan zatlaryny durmuşda biraz goly geldi näme? Goly gelen aga. Benim men sana bir 20 gün bilen aýtdym. Talep et şundan. Sebäp ne paýta bilýän, ne de aviasiýada bundan alanagy diýen habarlary. Böyle giden ştatı bilen otur, Leningradyň hidrometeorologiýany turan oglan bar, Bratsadan. Koy şoňal bilen okan, biljek bolýan, ol jurnal çykaryp ber, ol bir işe çek bot ber. Sen bolsaň hiç taýda üstüne bak, beýlen.